Türkmenistan'ın cemiyetçilik kurumlarının merkezine yurdumuzun kärdi şeraklaşıklarının milli merkezinin 10. meclisi geçirildi. Onun gün tertibine kuramaçılık meselesini aralli. Türkmenistan'ın kärdi şeraklaşıklarının milli merkezinin novattaki 10. meclisini onun ağdalar hemde kärdi şeraklaşıklarının merkezi derňew toporunun ağdalary. Şeýlede Türkmenistan'ın kärdi şeraklaşıklarının pudokluğun genişlerinin kärdi şeraklaşıklarının ilkinci kurumlarının yol başları bu işçiň ağdalary gatnaşdylar. Türkmenistan'ın kärdi şeraklaşıklarının milli merkezinin 10. meclisi açyk diýilip edilenden soň meclisin işini alyp barmak üçin onuň ýolbaşçy topor saýlandy. Soňra meclisin gün tertibine girdirilmeli mesele boýunça pikir alşyldy we onuň gün tertibi bir agzdan tasdiklanyp, ol guramaçylyk meselesine garamakdan ibarat boldy. Gün tertibiniň meselesini aral maksatlaşmak bilen meclise gatnaşyjylar Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy Durdiýewanyň Türkmenistanyň prezidentiniň 2024-nji ýylyň 12-nji iýulundaky degişli fermany esasynda Türkmenistanyň Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň başlygy wezipesine bellenilene sebäpli onu Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy wezipesinden boşatmak baradaky mesele feretdiler. Bu baradaky mesele sesi goýulyp teklip bir agzdan kabul edildi. Soňra çykyş etmek üçin Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy bolup işlän Durdiýewa söz berdi. Ol öz çykyşynda hormatly prezidentimiň özüne bildiren ynamy esasynda ýurdumyzyň ul awraýdan peýdalanýan birnäçe edarlaryna jogapkärlik weziplerde işlemek bagtynyň miýeffer edenligini, arkadaly gahrman ferdarymyzyň parasatly, öňdüňgörjülükli, parakatçylyk söýjülükli we adyl siýasatyny wagt etmek paýynyň bagtyna eýe bolanlygyny belläp geçdi. Şeýle hormatly prezidentimiň bildiren ynamyny ödemek üçin ukybyny, gujur gaýratyny gaýgyrman, ahlas bilen zähmet çekjekdigini inanyrdy. Şeýle meclise alyp baran işler üçin Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň agdalarynyň adynyň Durdiýewa sawolsyny aýdyldy. Soňra Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň tertipnamasynyň 54-nji bendine laýyklykda Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygyna saýlamak üçin ses sanaýjy topar saýlandy. Bu toporuň 3 adamdan ibarat tüzümi bir agzdan tasdiklanandan soň Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygyny saýlamak barada birnäçe teklipler garaldy. Bu wezipe saýlamak üçin 3 dalaşkäriň ady teklip edildi. Hemde Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygyny saýlamak barada aýdylan teklipler sese goýuldy. Şundan soň meclise gatnaşyjylar ses bermäge girişdiler. Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň 10-njy meclisiniň ses sanaýjy toporunyň netijenamasyna laýyklykda Ogul Jennet Berdileýewa Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy wezipesine saýlandy. Belli bolşýar Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň tertipnamasyna laýyklykda Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň meclisinde Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy wezipesine saýlanan adam Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň geňişiniň agdalygyna da saýlanýar. Soňra täze saýlanan Türkmenistanyň kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygynyň adyna gutlaw sözleri beýan edildi. Hemde çykyş etmek üçin oňa söz berildi. Berdileýewa çykyşynda özüne bildirilen ul ynamy ödemek üçin arkadaly gahrman ferdarymyzyň alyp barýan işleri we daşary siýasatyny wagt nesihat etmekde, ukyp başarynyny gaýgyrman zähmet çekjekdigini inanyrdy. Meclisin ahyryna degişli kararlar kabul edildi. Hemde döwrewap we dörejülükli işlemek üçin ähli mümkinçilikleriň dördülmegine ýakynan ýardam berýän arkadaly gahrman ferdarymyzyň we gahrman arkadamyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak belent başlarynyň aman bolmagy, döwletimiziň gülläp esmegi, türkmen halkynyň awadançylygy, ýurdumyzyň ýagty geljek uruny alyp barýan işleriniň hemişe rowaç bolmagy arzu edildi. Şeýlede Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalynyň merkezine Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň 17-nji meclisi geçirildi. Onuň gün tertibine guramaçylyk meselesini araldy. Meclise Durdiýewanyň başga işe geçmek sebäpli Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň täze ýolbaşçyny saýlamak aral maslahatlaşylan esasy mesele boldy. Meclisin gün tertibindäki mesele boýunça çykyş edenler Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy wezipesine birnäçe dalaşkärler ködürlediler. Hemde olaryň her biriniň kunär guramaçylyk we beýleki ukyp başarnyklaryny bellediler. Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň tertipnamasynyň 24-nji 39-njy böleklerine laýyklykda Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygyny saýlamak we ony merkezi geňişiniň agdalygynyň düzümine girmek baradaky aýdylan teklipler sese goýulyp geçirilen ses vermelerden soň ses sanaýjy toporuň gelen netijesine laýyklykda ses verilmeginiň jemleri boýunça Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy wezipesine Berdileýewa bir agzdan saýlanly hemde degişli kararlar kabul edildi.
Meclise gatnaşyjylar täze ýolbaşça işini üstünlükler ardyp ötdiler. Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň täze ýolbaşçy Berdiliýew özüne bildirilen ul önüm üçin sag bolsun aýdyp, Gahrman arkadamyzyň gymmatly maslahatlarynyň we tekliplerinden, arkadagy gahrman ferdarymyzyň tapşyryklaryndan we görkezmelerinden uralyp, geljekde öňde goýulan möhüm we jogapkärlik wezipler çözmek, edip watanymyzyň mundan beýlegi rowanşylmagyna we abadançylygynyň ýoklanylmagyna, ösüp gelýän nesli watançylyk, belent milli ruh, ahlak gymmatlyklar we halkymyzyň ajaýyp däpli suwlar esasyny terbiýelemäge gönükdirilen wezipler ýerine ýetirmek üçin güýç gaýratyny, tejribesini we bilimini gaýgyrmajakdygyny inanyrdy.